Türkmenstaning Milli Geñesiniň Halk Maslahaty 11-nji hünärli Nowotda näsary mejlirini geçirmek kararyna geldi. Täýinçiler özüň ýasullary magta haty soň halk maslahaty Indi iki palatali parlamentin mezliyeti hükmünde geçirilen ulu yığınakların hakikatta halk gülen masla hatlaşmak için nerli eytem köklenç göz için ve bir adamın saksiyet kultunu kanunlaştırmak için kuralyanlığını öne sürüyerler. Türkmenistan'ın prezidenti ve sol ruvalıda milli gengesin halk masla hatının başlığı yani iki palatali parlamentin hem yol vasıtı olup duruyan kurvanoğlu berdi hun muhammedi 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 çäre ýurdy geljek 30 ýylly siýasy, durmuş ykdysady we meden taýdan ösdürmegi esasy urlaryny Döwletim we jemgyýetim durmuşyna degişli beýlek wajyp meselleri jemgyýetçiligiň wekilleriniň gatnaşmagyna ara alyp maslahatlaşmak üçin geçirilýär. Halk maslahatynyň Nowatdan Nasyr mejlisini geçirmek teklibi 7-nji ýanwarda Gadagystanda bolan halk protestleriniň fonuny Gurban uly Berdim Hammedow tarapyndan orta atyldy we tiňçilärin ýurtda bolmagy mümkin täzelikler bardy, dürli çaklamalary öňe sürmegine sebäp boldy. Döwlet dostun şonu türkmen sanlary demokratik hukuk we dünýä döwlet gurluşygyny döretmek hem de kämilleşdirmek başarty diýmek bilen ýurdun geljegi barada aladalaryny dile getirdi. Biz döwletimiziň ukwali, nesillerimiziň geljegi üçin uly jogapkarçylyk çekýär. Bizim öňümizde şeýle uly wezipe durýar. Biz devletimiz we, onun institutlarını gelecek 30 yılda östürmeğin esası uğurlarını keski itlemeliriz hem de düzmeliriz deyip devlet taşı prezident Novot'tan nasar meclisi geçirmek gülen vağli kuramasılı işlerin esasan vice premier Serdar Berdimhomedova tavsırdı. 18-nji ýanwarda çap edilen kararda mezlihiň Aşgabat şäherini näki maslahat köşgünini, Ahal welaýatynyň näki türkmeniň agoy binasyny, Balkan da soğu lewap we Marwa welaýatlarynyň näki ruhiýet ulga markaly geçiriljekdi gaýdyrly. Berdi Muhammedow 2007-nji ýylda häkimiýet başyna öňkü prezident Sapar Muratniýew tarapyndan parlamentden hem ýokaryk çykarylan halk maslahatynyň kanuny ýatyrdy. Emma öňkü prezidentin etýali adat saýlawlar arkaly saýlanmadyk adamlary öz siýasy kararlaryny tassyklatmak üçin ulanmagyny gölin dowam etdirdi. Olaryň sözü mutya ardan wagtdan berilen kylmatlary ýatyrdy. Yöne olmunun ulen hem çäklenmedi we ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň çylşyrmlaşma bilen ilki halk maslahatyny nikeltdi. Soňra onu iki palatalı parlament töredi ýaratyp has uly ykdyarlyga eýetdi. Şeýle de prezident konstitusiýa laýyk gelmeýän göçmedip Türkmenistanyň milli gönäsiniň halk maslahatynyň başlygy hem bolýar. Tiyinçiler bu yagda kanunların iyiderli bodulma ve demokratik yol yörülgülörden daslasılma hükmünne hafiyetlenirdiler ve prezidentin ha Miyeti bir kanun yolların atadan oğlu getirmek niyetinden Ural yanını başladılar. Kazakistan'da olan halk kolgolonglarının fonunu 12. yanvarda geçirin hoopsuzluk meclisinde prezidentin internet çaklendirmelerini, rayetleri dilyen gözü uçuluğu, hafsi berkitmek vara devren tavsırıkları, şaralıklı vice premier Serdar Berdim Komedihun dasari yurtları ediyen saparlarının hafsi kurelme olsa bu çaklamaları hafsi güyüşlenirdi. Emma Türkmen hakimiyetleri bu çaklamaları ne tasdikliyar ne de inkar ediyar.